Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarlardan 2023-nji ýylyň 17-nji sentýabryna sanyna Sankt-Peterburg şäherine magtumly Pragynyň ýadygarlygy dikeldiler. Oil and Gas of Turkmenistan 2023 halkara maslahatyna we sergisine taýýarlyk görülýär. Hindistan ýakyn günnäger Ýewropa ykdysady geçelgesi dörediler. Germaniýa ilkinji gezek dünýä çempionu boldy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Sankt-Peterburg şäherine magtumly Pragynyň ýadygarlygy dikeldiler. Türkmen halkynyň akyllar şäheri magtumly Pragynyň ýadygarlygy Russiýanyň Sankt-Peterburg şäheriniň taryhy merkezine dikeldiler. Bu barada Sankt-Peterburg şäheriniň häkimligini metbuat gulugy habar berýär. Sankt-Peterburg şäheriniň gubernatory Aleksandr Beglov Aşgabatda amala aşyrýan resmi saparynyň çäklaryny Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan kabul edildi. Aleksandr Beglov Peterburg şäherinde Türkmen edebiýatynyň görnükli wekili magtumly Pragynyň ýadygarlygyny dikeltmek meseleleri boýunça çözgüt kabul edilýär. Şu ýylyň fevralyny Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň wekili saparda boldy. Taryhy merkezde ýadygarlygyň dikeldiljek ýer saýlanyp alna diýip metbuat beýanatyna bellenip geçilýär. Beglowyň dowuşçukda bellek geçişi ýaly Sankt-Peterburg bilen Türkmenistanyň arasynda sowda, ykdysady, bilim, ilim we medeni ugrlarda hyzmatlaşyň üstünlükli ösürilýär. Geçen okuw ýylynda Sankt-Peterburg universitetlerine Türkmenistandan müňden gowrak talib okudy. Bilelikdäki Rus Türkmen universitetinde öğretmek barada ılalaşyk gazanyldy. Sankt-Peterburgyň alymlarynyň topary Jales Alferov adyna Türkmen elektronika we nanotehnologiýa institutyny öğretmek barada teklip öňe sürdi. 2024-nji ýylda magtumly Pragynyň dogulur günüň 300 ýyllygy belenir. Türk soýgurumy tarapyndan 2024-nji ýyly Türkiýe dünýäniň beýik şäheri we akyllar magtumly Pragy ýyly diýip eglan etdi. Oil and Gas Turkmenistan 2023 halkara maslahatyna we sergisine taýýarlyk görülýär. 25-nji 27-nji oktýabrda Aşgabatda geçiriljek Oil and Gas of Turkmenistan 2023 halkara maslahatyna we sergisine taýýarlyk işler ýokary diýip ýanlanyp barýar. Geçiriljek çäreler üçin 20 ýurtdan 150-den gowrak wekili belli alındy. Bu barada guramaçylar habar berýär. Şeýlekem bellenşi ýaly ýene-de bir neçe daşary ýurt kompaniýalary OGT 2023 hyzmatdaşlygyny tasdikladiler. Hususan Pell Limited kompaniyası Oil and Gas of Turkmenistan 2023-de altyny hyzmatdaşlygyny tasdiklady. Barrett Hill birinji hyzmatdaşlygyny tasdiklady. İş öwürler, maliýetçiler, bilermenler bilen bir hatarda OGT 2023 halkara maslahatynyň işini daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň wekilleri gatnaşmagy meýilleşdirýär. Şeýlelikde Londonyň Imperial College'na arasy energetika boýunça professor Paul Fennell wekilçilik eder. Gubkin adyna Russiýanyň Dowlat neft we gaz universitetine professor Nadezhda Shevelova wekilçilik eder. Oil and Gas of Turkmenistan 2023 sergisinde 60-dan gowrak kompaniýa öz diýwarlyklaryny hödürlemek üçin sargyd etdiler. Türkmenistana her ýyl geçirilýän Pudokloýun neft-gaz forumuna taýýarlyk we hasap alyş işleri dowam edýär. Hindistan ýakyn günnäger Ýewropa ykdysady geçelgesi dörediler. Hindistanyň paýtagty Tezadel şäherine G20 guramasyna agza dowlatlariň başlyklarynyň 18-nji sammiti geçirildi. Şol sammitde köp sanly hyzmatdaşlyk meseleler arant maslahatlaşylyp, Hindistany ýakyn günnäger we Ýewropa bilen birleşdirýän köp ugrly demir ýolu we deňiz ugry boýunça Hindistan ýakyn günnäger Ýewropa ykdysady geçelgesi boýunça degişli ähtnama gol çekildi. Sammitde Hindistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Saudiya Arabistany, Birleşen Arap Emirlikleri, Fransa, Germaniýa, Italiýa we Ýewropa birleşiginiň arasynda Hindistan ýakyn günnäger Ýewropa ykdysady geçelgesini döretmek üçin özara düşünşme hakyndaky ähtnama gol çekildi. Bir resmi nama sowdanyň möçürlerini artdyrmagy, energiýa çeşmelerini üçin etmäge we sany birikmeni gowlandyrmagy kömek eder. Ähtnama gol çeken ýurtlar geçelgäniň döredilmegi üçin hereket meýilnamasyny 2 aýyň içinde taýýarlamak babaty ılalaşdylar. Teklif edilýän ykdysady geçelgi Hindistandan Birleşen Arap Emirliklerinden çyny uzalyp, soňra Saudiya Arabistanyň, Ýordaniýadan we Israilden geçip Ýewropa birikdirler. Şeýleken taslama Hindistandan ýüklenen harytlaryň Israil we Gretsiýa portlary arkaly Ýewropa has çalt iýerlemegini gözüňe tutýan. Germaniýa ilkinji gezek dünýä çempionu boldy. Germaniýa ilkinji gezek basketbol boýunça dünýä çempionu boldy. Germaniýanyň milli ýygyndysy basketbol boýunça dünýä çempionatynyň final dowuşçugyny Serbiýanyň ýygyndysyny 83-73 hasabyna utup, taryhynda ilkinji gezek çempion bolmagy başardy.
Filippinler döwletiniň paýtagty Manilanyň Mall of Asia sport toplumuna geçirilen duşuğa 12 000-den gowrak jankoýer gatnaşdy. Germaniýa taryhynda ilkinji gezek çempion boldy. Mundan ozal German basketbolçular final duşugyny oýnamany. 2002-nji ýyly birinji medal gazanypdy. Serbiýanyň ýygyndasy bolsa soňky 3 dünýä çempionatynyň ikisinde ikinji gezek finalda ýeňildi. Duşuň iň netijeli basketbolçusy Germaniýanyň ýygyndasyndan Dennis Schroeder boldy. Ol 28 utuk jemledi. Final duşugynyň iň gowy basketbolçusy höküminde German ýygyndasyndan Franz Wagner saýlandy. Basketbol boýunça dünýä çempionatynyň birinji medal ornaky duşugyny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýygyndasy 127-118-de ýeňen Kanadanyň ýygyndasy 3-nji orny eledi. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'da saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şordan barat. Hormatly tomoshaçylarymyz, şeýlekem Russiýanyň däni önümlerini Türkmenistanyň üstü bilen daşamak meýilleşdirilýär. Türkmenistan aviakompaniýasy onlaýn satyn alynan bileti izine gaýtarmak tertibi Türkmenistanyň paýta ýygymyna badalga berildi. Germaniýanyň futbol ýygyndasynyň 5 tälimçisi wezipesinden boşadyldy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoşta bolun.